Esenlikler, ildeşler, hoş geldiniz. Yeni ildeş size hoş geldiniz. Şördük, illeşler, esenlikler, Evet, Müdahan, olmasanız. tamam, tamam. Yeni ildeş, yine bir sana bir köne bir düşünce var. Hı hı. Eserden kalan bir nemede problema yani. Hazırlayacağım gelip duruş problema. Onun sebepleri, gelip çıkışı, nereden geldi, neme sebepten geldi, nem için bunun yazatlar oldu. Defisit, yani belki üzerinde önümüzde yaşayanlar bilir zaten defisit demek ne demek. Yani hazırki dövrde bundan bizlerden sonku dövrdekiler 90'dan sonku yani 90-2000 arasındaki yaş doğulan çağ yani yaşlar zatlar bilmeye, düşünmeye nemeliğine defisit demek ne demek. Şu hakkında ne sebepten bu defisit oldu, nereden döndü bu defisit, ne için döndüler bu defisiti ve defisitin yerine nemeler geldi. Defisit edip köp zadı bunun ornunu nemeler bilen doldurdular. Yani şu hakkında bilimde şey ederim. Hı hı. Nereden defisit diyen zat? Defisit demek, men ödümüm, yakynrak wagtda neme tanışdym aslında sizleri. Neme ekeni-de bir zat, meselen bir önüm diýip alsak, şol talaplary garşylap bilmeýän bolsa, Hı hı. ýa-da ýörüýteden edilenen bolup biler, şolar ýaly az ýagdaýda. Şoňa aýdylýan ekeni. Ýani bir önüm bar, ýöne bir tarapda da alyjy neme halk bar. Ýani ätiýaş duýan bir halk bar, bir gatdalla. Şol halkyň ätiýaş duýan zadyny garşylap bilmeýän isten bir zat bar bolsa, üsit diýilýärdi. Bu önümçülügün diýip biler, başga bir zat ýani bilime de şeýledir meselem ýa-da informasiýa almak bizini maglumat alyp bilen o halkyň isteýän bir zady bar ýöne ýörüýte ýapylýar. O da bir defisit halyna getirilýärdi. E, bilim ben şeýledir ýani çağalarymyza berilýän bilimler, nähileki bilim ýani neslin yetişmesi üçin ýani bir ösen derejede bir neslin ýa-da halkyň yetişmesi üçin berilýän neme ýokdur, bilim ýokdur. Onun tersine ýani şo halky hasam beter jahil goýmak üçin ýoluny ütgetmek üçin ýani başga zatlar neme der ýaly ýa-da Üstünde oturuyor. pikir eder ýaly, meşgul bolar ýaly ýagdaýa getirilýär. Şimdi şöyle kara ben başta yine defisitten sözü nerede ve kaçan tanış oldum. Nerede benim karşıma çıktı defisit sözü. Yine ben çağa vaktim benim ecem çarjımı Unilmak diyen bir sahne nemesi vardı, magazin vardı, ulu bir magazin. Alışveriş merkezi diyelim Türkler. Yine şurada işleyerdi. Yine şu vakti ben çağa vaktim köp gidiyordum da ya iş yerine şunda kımmat zatlar geliyordu. Kımmat zat derken yani her kim alıp bilmeyen zatlar vardı. Yine krustal fasudalar vardı, sonra eğim başlar vardı, sonra yiyecek içecek zatlar. Yine şu zat her kime satılmayadı açık magazinlarda koyulup onu bu köpraklar yine magazinin direktörler diyeceğiz, ulu yerde işleyenler adamlar yine şular alıp bilirdi. Yani her kim el yeter değerli zatlar. Yine şu zat şunda yine işleyen magazinde işleyenlere bir sanı berýärlerdi şu wagtda. Yine şörden bilemem defisit diýen zady. Şörde karşıma çağa vaktim bilen. Her kim güç yetip alıp bilmeýärdi zatlary. Yine hazırki düşünjede ne etsem yine bizlerde bilime algı nemesi oluyor. Yani zatları defisitler bizlerde. Mesela bilim yok Türkmenistan'ın içinde. Absolutno yok. Hiç alma nemesi yok. Çağların bilim alma potansiyelini öldürdüler. Defisit ettiler.
Nire karasan kaysı bir edara, kaysı bir bölüme nämeye karasan şu bilim alma nämesi yok. Algısı yok yaşlarda. Defisit ettiler. Her kim güç yetmiyor o bilimi almaya. Edil alayın diýende de ýokdur. Şu wagt ýurdun Ama içinde istenip bir ýerine kadır alayın yok. diýen bilmez. Nämesi yok. Gün seni hem gepleşin dinledim. Şöyle şu fırsattan faydalandım. Sana hem köp sağ olsun Aydan. Gatı duygulandım. Senin aydalarını eşitip aydalan zatların hemmesi doğru gelip duran da gatı doğru zatlar aydıp geçtin. Bir gün onların saparanın aydan zatlarına şu hemme zat okuda okuda başlaya yani mugallimlerin e, bilimi çağa vermeye bilimi defisit hazır bizde. Yok. Absolut yok. Şu hemme zadı kısıp defisit edip yerine cahilliği doldururlar. Bilgisizliği, bilimsizliği doldururlar şunun yerine. Gatı doğru zatlar ayıp geçtiğinizde Safar abiyle ikizden mugallimler absolut nol bunların öz nemesini boynuna alıp çıkıp gitmeli. Bizlerin çağlarımıza onun yalı zatları vermeli. Yani bu hazırki ben oturan bilimleri vermeli del bunlar. Hawa ene bir neme görensiňiz, video görensiňiz ugradandyrlar size. Şo mekteplerden yetişýän çağalar. Egerde şo çağalar mektepde okumadyk bolsadylar. Meselem diýel bir çöllü bir çarwa maşgalanyň çağasy bolsady, has ahlakly bolardy. Has namusly, has ahlakly, hayır ýadyp bozup zat edibem bilmesin. Ýöne şo taýda kysymdan has ahlakly bolardy. İnsan bolardy. Doýan emma mektepde yetişýändik üçin şeýle çağalar yetişdirilýär. Çünkü mekteplerimizde gaty kän neme ahlaksyz muallimler köp. O da indi ol neme demedip salanoklar ýani bir egzamin ýene zat alyp synagdan geçiribem giren oklar. Kimiň tanyşy güýçliräk bolsa uçulşany gutorýarlar gelip muallim bolýarlar da. Uçulşany gutorup 1,5 ýyl 2,5 ýyl näme kolýar. Şonu nemedik gelen ýaşy nemeleri muallimlere nalaboy klas okuwçylaryny anylýar. O da iň esasy neme gatlagydyr. Ýani bir bilimsiz muallim bolup gelýär birisi, oňa da iň esasy ýerini, ýani çağanyň bir bilinç altyna ýa-da şo çağanyň altyapysyny salynjak wagtyndaky ýere geçirip goýýarlardy. Bu gaty bir erbet bir zatdyr. Bizim şuňky gelip ýeten ýagdaýymyz şo sebäpden. Ine häzir aýdyp geçdiň de ýa-ni ol magazinlarda ýeten okdy zatlar ir döwürler aýtdyň sen 90'ly ýyllar aýtdyň da. O ýyllar neme hökümet magazinleri bardyr esasy. 80'li yıllar aydın. 80 ha 90'ın arası. neme neme magazinler bardy. Hökümet magazinleri bar. Indi seret 90'njy ýyllarda 94-nji ýyllardan esasy ine Türkmenistan gaz satýar neme Ukraina gaz satýar Türkmenistan. Soň Ukraina bunyň puluny bermär. Pulunyň belli bir az bir bölegini geçirýär, galan bölegini de haryt bilen hasaplaşýar. Muňa da barter sistemasy diýip Barter. ad berýärler. Bunu näme diýerler? Ukraina meselem 3 manatlyk bir harydy aňardan alyp, mesel Ýewropa taraplaryndan alyp bilýärler. 3 manatlyk harydy alyp 30 manada bizim ýurdumyza berýär. Ýani gazy bir alýar, üstüne de saňa da gazyň puluny derek haryt berjek diýär, harydan gymmat bahasyndan getirip berýär. Şeýle bir zat bolandyr ne o velosipedler, zatlar bir sancak, iki sancak velosipedler gelýändir magazyna. Dedem neme edip alypdyk da şonu oçura durup alınıpdy da. Ýokdy şo velosipedler zatlaryň. Ýa-da ne
hallar vardır. Näme hala diýip çykýardy. Berlin haly diýärdilermi? Hawa ýerde gymmat el ýetmez näme bahalardan da adamlar alyp bilen okdy. Näme üçin? Çünki gymmat bahasyndan getirip goýýardylar. İşte nasıl Yani dip taşı. şoý ýörüýte edilýär. Ona meselet şeýle bir soragam çykýardy. Diýel sen gadyny satýarsyň Ukraina. Ukraina da sana barter görnüşinde harit berjek diýär. Bolýa haridiňam bolsa ähtiýajymyz bardyr bize. Alaly haridyň getirdik bilersiň. Ýöne sen meselem şu zady sana Ukraina beren wagty şu zadyň asyl fabrikasyndan çykan bahasy meselem $100 bolsa Ukraina sana bunu $500 getirýän bolsa sen bunu yerinde gidip emmet barlap bilersiň. Dogrudanmy? Ýurt bolsaň bir döwlet bolsaň. Bunu etmeýärler çünki näme diýerler şu harit bilen şertnama edişýänleriň özleri şol işin içerisinde bize Berdimurad Rejep diýip biri bardyr. Şolaryň näme edip gören işler ekende. Bardır edip bilen. Aha, edip gören işler şol eken. Berdimurad Rejep daglar. Olar hem o taýdan hummasy zadalar emma halkyň içinde ýagdaý ýok-a. Almana. Ne Şoň hazır üçin az bolýar zatlar, halkyň ähtiýagyny näme garşylap bilmeýär. Indi bu zatlar bar geçeliň biz. Biz näme üçin öndüremiz o diýeli. Mesela bar 90'ly ýyllardan SSR'den ýa aýrylan wagtymyz ente kadrymyz ýokdur, ýenedir, hünärmenlerimiz ýokdur, ýetişdirmelidir bolýar. 2000'li ýyllara ýetemizde näme üçin öndürmedik? Eýem 15-20 ýyl belki şu wagt 33 ýyl geçdi. Şu wagt näme üçin ýok? Öndürilenok, özümiz kyn däl. Mesela iýmit gytçylygy bar durmuydy hanym bizde. Un diýä, ýağ, un, et, towuk eti. Towuk diýilen zat öndürmesi kyn bir zat däl. Ol bir 40 günde, 70 günde yetişýän bir zat. Ödem adamyň üstüni gömüp bolýardy o zat bilen towu ýetişdirme gansa da et bilen üpçüne deýin diýsem. Gatullan bir yerimiz bar, ýöne näme üçin edilen o? Hemen ama şuna gelecek bolýar. Bir tane YouTube'dan video izledim de şu 94. yıllarda Rusya'da kıtçılık bolan. Sovetler ayrılan wagt kıtçılık bolan, şu zatlar defitsit bolan. Ya pırlavkalarda hiç sat yok, absolut hiç sat yok. Şu wagtlary Amerika näme diýen kırsan Ukraina dedin ya, Ukraina bilen arasında şunda Amerika barter edip başlagan şunda karaçki diýen toğun ayağı bolýar ya. Şu zatlar şu 94. yıllarda bir lüks bolan da adamlar aldı. Ýöne kaynadan wagtyn diýär, ýani şu videoda aýdy, kaynadan wagtyn bir uly mukdarda bir ýag çykýar, özüm taýýan ýok diýär. Soň öwrensek diýär, bunu ýani xlor çamaşyr suyu bolýar adam için. Ana şu zatlar bilen ýuwup nämedir, issi zaty çykmaz ýalym, şuň ýaly bir nämeler bar da himikat. Şuň ýalar uğradylar ekenler. Şu Amerikanyň diýär surok geçen zatlarını bize uğradyar. Bizlerin onun yükseli bir yedik dep şunu aýdýar da. Ýöne hazır indi bizlerin hazır döwrümüze gelen, Türkmenistana geleni. Hazır şu zatlar halyýaça payok diýerler. Türkmenistanda magazinde hökümet döwlet magazynlary bar diýerler. Payok. Ina şu payokda Başka paýlap berler adamlar. Diýerler şu 94-nji ýyldan beri Russiýany 30 ýyl geçen. 30 ýyl geçen. Hazır indi garasaň normal ýani äliýetler bahada alyp ýendiler Russiýany. Men Russiýada bolmany üçin bilmeýän. Ýöne Türkmenistanda hazır garap otursan şu ýene 30 ýyldyk öňki bolan zatlar Russiýada hazır gaýtalanyp durar. Et defitsitli bar, tawuk, paýopalar, un, ýağ, şeker. Hazır bizde şu zatlar durar. 30 ýyl bäri sen aýdýan näme üçin bizde şu zatlar näme edilmeýär, üretilmeýär diýär. Näme üçin üretilmeýär ordan? Ýene sorak, uly bir sorak. 30 ýyl mundan öň Russiýa ýaşaýan bu zady, ene soň Gorbaçov döwründe, soň Yeltsin gelen şu Gorbaçov bu komakyň bir ýol şu nämeden aýyrmaň bir proses geçenler şu döwürde. Soň ene 1 dekabrdan diýär, 31 dekabrda diýär, hiç sat ýokdy magazynda diýär. Onu näme aýdyp geçýär, kim bu?
Жириновский. Şunu bir intervyusunu dinledim de. Son 1. yanvara geçen vakti de mezat var Pırlapka'da de. Yine el yeter bakadı den. Yani bu aylık onu bir devlet yani adamlar da aylıkçılar da onu alıp bilmeyerlerdi. Hem mezat var. Birden hem mezat oldu Pırlapka'larda de. Yani aylık Hmm. oldu. Ne bizler de hem şunu yalı. Kamerski mağazalar açıldı birden yaptılar olsa. Kamerski mağazalarda hem mezat var. Yine el yeter bakadı den. Sen gidip bunu arkadan yani aylığını alıp bilmeyen. Hazır emine şunu yalı. Yine kımmatlattılar hem mezadıdan son bu devlet mağazaları şu zatları yine arzarak edip yani el yeter bakada yine oçur basa bas sık yazıyorlar. Geceden gelip oçura durup alıyorlar. Bu zat etler hem tavuk etler hem yer yağlıyor. Yine keselçilikler azı yine epidemide bir gepleşik üründeşik geçirdik. Geçen oliçeri var 3 kişi olup. Neşeli etler balinasalar dolu diyorlar. Karnı ağrıp bulup yatanlar diye. Şu tavuk eti yiyip. Yani şunu yalı zatları hazır emine zatları difitsi de diyorlar. Sonra buradan açıp koyuverip sonra yine adamlar şunu yalı açıp gözü aç bulup buradan alıp yiyip yine şunu yalı keselçiliklere uğraşıp ne bilenler de. Owa şonu olsa şo ýagdaýdaky adam meselem bir maşgala diýeli öz çağasynyň bilimi hakynda ýa-da okuyan mektebi hakynda üns berip bilermi? Üns berip bilmeýär. Bunam olar bilýär şunu ýörüýte edýänler bar arkada. Bular bilýärler ýani halky aç goýsaň, halk diňe iyi bir şey zady hakynda zat eder diýip pikir eder. Soň senen bir gapdandan bularyň çağalaryny eline al mekdebinde okut ýene-de özüňi ulanmak üçin haýar bir neme et, önüm edip al ýanyna geçir. Edýän maksatlar şeýle bolmasa azyk öndürmek üçin hiç bir mesele ýokdur. Hatda neme de gerek gel. Ýeriňem şor bolly, zeýli bolly, onuňam nemesi ýok. Bunun bizlerin cemiyet Ölümçülüğü ýok. çavdar bir cemiyet. Simbolina Lebap vilayatynyň adamları, Lebapları, daşyňyzlar çavdar. Yani ekin dikin hemme näme bilen adamlar, dayhançylykla uğraşan adamlar. Özüniň kapysynda azjyk bir ýeri bolsa hem ekin dikin edip dünýäli gün gören adamlar. Ýöne şular ama hazır şuna hem bir näme bolan ýok da adamlara. Näme diýim men, mankurtlaşdylar da ma yani öz yerinde bir özün üretip zat edip yemeyen ýagdaý kalmadı adamların. Şunu ýaly bir festival boldu. Şu zat badany biz öňkü nemelerimize de aýdyp geçdik. Halk hiç açan özüniň ýaşama nemesini, ýaşaýyş nämesi diýilýär, stili diýilýär, mene näme diýilýär. Şonu halkyň özü seçip bilmeýär. Halk hiç açan öz anançlaryny, däp desturlaryna, dininem, biliminem halkyň özü seçip bilmeýär. Hiç açanam bu ýokdur. Halkyň seçme nemesi ýok. Diňe yönetijiler tarapyndan ýani politikaçylaryň özüniň çykarlary bar bolýar. Politikaçylar näme isleýän bolsa, nähilli halkyň nähilleki ýaşamagyny isleýän bolsa şo şekilde edip halky ýaşadarlar. Halkyň haýsy dine ananmagyny isleýän bolsalar şo dini halka bererler. Halkam bu biziň dinimiz diýip ýaşar. Ýa-da şo anancy meselemini biziň milli däp desturlarymyz ýene nämelerimiz diýendir. Üýtgödülendir. Sovet döwürlerinden bäri orsun bize geleli bäri. Çünki biziň esasy ýagny ana milliligimiz ýok edilendir. Çünki ana milliligimizde biziň bir ýerleriniň gol astynda bolup ýaşamaklyk ýok. Bunu üýtgödüp täzeçe bir içine neme goşýarlarda sahta millilik goşarlar içine. Soňam şo sahta millilige de sen alıştırarlar. Ne şu senin milliliğin wagtyň geçme bilen sen alışarsyň, onu özüň hasap edersin. Ondan sonra şol alıştırılan milliliği hasam kamilleşdirersin. Ne şu wagt neme geçiripdirler-de geçende şu Mawtummulyň nemesine bagyşlap düýeleriň o nemelerini bedeglerini geçiripdirler ekeni. Ol düýäniň bedeginiň festiwalini geçirmek näme gerek umydy han?
Gadymy bir zat, köne bir zat, şo şaýsep mata, maýda matalar bilen bedelen zatlary geçirip halky büýmeýärlerini şu diýä biziň milliligimiz diýädi. O gerekmi o zat? Şu 21-nji asyrda kejebe minip, kejebe üstüne gezip görünmü bar? Ýa-da sen onu össürdüň-de meselem sen ýurduňa millionlap turistler gelýär. Şolary aýlap bilýärmi? O kejeben bir işledip bilýän bolsaň, onam ýörüýte bir nemeler tarapyndan şirketler ýa-da bir işi alyp barýanlar tarapyndan näme edip bilersiň? Össürip bilersiň onu. Ýöne bunu döwletiň adyndan edip görkezýärler. Soňam arkadagy diýerler, gapdanla gahrmanyň arkadagyň tagallalary bilen şu zatlary etmäne mümkinçilik berdiler diýerler. Üstesine mawtumly bilen bir gapdanla ýapyşdyrýarlar. O kejebe bilen mawtumlyň hiç bir alakasy ýok aslında. Gelýän ýeri ýok, ýöne ýapyşdyrýarlar. Näme diýerler? Ine bu türkmen siz diýe mawtumlygyňyz bar diýe, siz mawtumly ananýaňyz diýe. Ha, onu da otaýyk ýapyşdyralyň mawtumlygyň şo ýere diýe. Soň bular düýe bilen ýa ýaşapdyrlar ekenini ýa öýdaşapdyrlar, ýene edipdirler diýe. Onu bunam has kämilleşdireliň, bu halka bereliň, ýapyşdyralyň. Üýtgödüp halkyň ana milliligini ýok edýärler, ýerine de sakta bir millilik goýup, o saktany hasam beter saktalaşdyryp alışdyrýarlar da halka. Soň halkam soň näme etmeli bu adamlar? Kemme gözünün görýän zatlary şo zat bolan soň, ay men işim bolan ok bu zatlar bilen maňa gerek gel diýmeli, ilki bilen millilik gerek gel diýdi bolýar eýem, milliligini araşdyrmaýar soňundan. Şonun iri dersiň adamy. Ondan soň diýer, ay men diňe öz maşgalamy oňorsam bolýar, men gitjek daşar ýurtda işlejek, pul gazanjak, öýüm oňorjak, maşynamy aljak. Men hiç zat bilen işim ýok etdiýärler. Ýörüýte şo maksat bilen edilýän bir neme de halky irizmek, özünden irizmekde, öz nemesinden aslyndan irizýärler. Soňra adam diňe özü bolup galýar. Men bu ýaşaýyn diýen neme gelýärdi? Aslyndan aýrylýar adam. Sen nazır şurada Goğuz atın üstünden bastın da yine kecebe dedin, neçenci asırda kalan zatları gökyüzüne az. Ön şunu zatlar yoktu. Yeniş. Ben çağa vaktim yoktu. Bu zatlar bize sadece muzeylerde görüyorduk. Bir Sancarjo'da muzey vardı. Yandı dediler, bize de bakana bu muzeyi yap, başka bir neme edara, men bize dediler. Bize çağa vakti bizleri sadece olsun, mektepte olsun, muzeyler, alıp görkezyerlerde. Yine şu üzerine milliliğimiz, yine şu zatlar bolup geçen, yine şu zatlarda düşündürüyordu bu anlarımız. Yine hazır kıynasa muzey diyen zat yok tutmasın. Yine şu muzeyin yerine bizlerin depte surumuz, milliyetimiz, milliyetçiliğimiz falan da yine şu zatları yine geçen Sapar abilen Oleçarina'nın bir sani gepleşiği oldu. Şunda Novruz Bayramı'da ulu bir da var edip çölün ortasında yani aydışı bir medeniyet bolan vakti medeniyetin başlangıcı bir tuvalet bilen başlaya, doğru mu? Şurada kara öyler duran bir normal yağlı hem mezadı yine bu güzel milletine buğday ekiyoruz, bu yine ekarançılığımız var, yine bilmem bir zadımız var, hep görkez yerle şahsiyetlerimiz zaten, yine tuvalet yok. Tuvalet yok. Yine Tuvalet yok şu tayda açık görkeziyle yöne hiçbir yerde medeniyet diyen bir zat yok. Sadece bir gösteriş yağlı gösterir. Yine bu medeniyetin görkezecek olsa muzeylerde başka yine devletleri görüyoruz. Hem kadınki zatlarını muzeyde görkezlerler. Yine bizlerden yerde ulu binalar kuruluyor. Yine onun içinde muzey yok. Muzey değil o. Eski zatlar yok. İngilizce'nin internetin mi gitti bir zat oldu. Gittilermişim. Yine şunu alayım deşler. Muzey bu eskiyen milliyetçiliğimiz genel etmeli olsa muzeylere görkezmeli. Onun kilizirde her gün her zat edip bakan edip bunu yağladıp yine bu güzelin bir tarafa karasan bir ekranın arkasına karasan adamlar işsiz güçsüz yani mekteplerde okul bilim yok doktorlar hastanelerde hiçbir beceri alıp bilmeyenler yine bir tarafına karasan yine bu güzelin yine milliyetçiliğimiz yine bu güzelin
depresurlarımız, rahatlarımızda ekranlarda bağırıyorlar. Yani bu neme düşünenler. Fasat. Yani adamların gözünü boyamak için, adamları ayağında cemiyette, halk oyalamak için bir neme de düşünüyor. Bizim neme elektriğimiz aram ötşer yaman. Kâne ötşer şu yerlerde. Wi-Fi'm gitti. Nirde galypdyk Hümüde hanım? Bu neme Novruz bayramı, şunyalı, şagalanlar Ha, şeyleri. indi seyret şu taýda ilkä şu neme ýok diýdik. Tualet ýok. Ýene de bir ýokdur da dar şu taýda. Indi sen o toplantyny näme üçin etýärsiň o ýerde ilkile? Görkezmek için, Meselem gözetmek için. kime görkezmek üçin? Nemesi ýoga, kynçylar ýok o taýda hiç il. Eger şeýle bir ýagdaýda edip bolar ony, meselem ýylla bir gerek seminar görnüşinde nähillek ýagdaýda sen ýollaryň açyk bolsa, Türkmenistana da millionlap şol nemäni görmek üçin ýurtdaşyndan turistler zatlar akýan bolsady, gelýän bolsa şolara görkezmek üçin o çykdajyny edip bilersiň çünki sen o taýda haryt satarsyň, ýene bir zat edersiň. Ýani peýda gazanarsyň da. Ýöne ähli zady diňe çykdajy etmek üçin edilýän bolsa bu taýda bir oyun bar bolýar da. Bunyň arkasynyň bir maksady, başga bir maksada hyzmat edýän bolýar. Eger sen kär elle etmek üçin etmeýän bolsaň, bu iden masraf gaty uly neme o taýda çykan çykdajylary, onda maksady näme olaryň? Başga bir maksat üçin edýärler. Fasat edip görkezýärler. Yani Türkmenistan'ın yağdayına şunyalı durumda yani hem mezak Hilala Gillik, Asuda Asman barda. Şu nemeler var ya bunların sloganları. Toy bayram diýen ýaly şu Başka da. düşünjäni neme berkitýärler de her wagt soň Aynen. adamlaram bilýärler bular. Halkyň nähillekidiginem bilip durlar, tanaýarlar da halk nämäni iýýär. Halk hem iýýär şonu, hemmesini. Soň neme bir zat bar ine şu wagt Türkmenistanda köp illeşdemiz diýendir. Berdimuhammedowler günäkärdi. Berdimuhammedowler bir derejede günäkärdir. Ýöne şu wagt Türkmenistany FETÖ ele geçiren. Evet. Bu bizim MİK'imizin Bedel. anyk Adını. maglumaty şu. Yani FETÖ şu taýda paralel bir neme gurupdyr. Gülenist. Gurupdyr eken. Türkmenistan'da neden Gülenistler diyorlar. O da şeýle diýip atlandyrýarlar da FETÖ'nüň Türkmenistan nemesi şubesi diýip atlandyrýarlar bunu da. Ine şu merdan illeşimiz vardır. Merdany alyp gaçanlaram şolar alyp gaçdy. Yani FETÖ'nüň Türkmenistandaky şubesi, şonuň adamlary alyp gaçan, merdany alyp gaçanam bel ýurtdaşyna çykaran bolsalar, entek näberli. Yani belki bärde saklaýanam bolsalar. Yani bunu bizim halkymyzyň ünsüni sogmak üçin ine seret Türkmenistanyň içinde FETÖ aýratyn bir paralel bir neme gurupdyr. Döwlet gurupdyr. Ýöne bunu aýdan oklarda tersinine Berdimuhammedowler edýärler diýär. Bularam günäkärdir. Bir derejesi bardyr. Bir derejede günäkärdir. Ýöne diňe şo günäkär diýen bolsaň, onda sen ýalňyş tarapy gurup durýansyň. Halky bunu giň işletmelidir. Yani Berdimuhammedow diňe şonuň ýüzüdir. Şu alyp barylýan rejimiň, sistemanyň ýüzü hökmünde ortağa çykarylýar. Onun arkasyndaky nemesi bar? İşleýän kadrlary. Başgalardyr. O kadrlar hakynda da gurrun edilmelidir. İstendik birini çykaryp bilerler. Berdimuhammedow bolmasa Recep diýerler ýa-da Murat Urbanov hem goýup biler. Başga diýilmedi bilerler. Aktörler değişip biler yöne altındaki sistema şu bir sistema onun ene sistem nemeler ene köp edara yerler var başkent dil okulları var Türkmen Türk
mektepleri var. Hmm. Sonra firmalar hazır geçenden bir ay geçti. Teze ay firması diyen şunun yalı et önümleri, konditer önümleri, şunun yalı önümler. Ena şu nemelerin, şu gülenistlerin yani FETÖ'çülerin firmaları şuların elinin aşağında duran nemeler şular. Hemisi. Buradan çıkıp duran zatlar. Hawa. Şu mekteplere gelsek, mekteplerde hem köp muğalımlar, şuların elinden çıkan muğalımlar, eğitimciler, bilim beryenler. Ben öz çağımdan misal getireyim de, geçen bir aylık geçtim şunu. Mekteplerde sadece korku beryenler çağalara. Okul diyen zat hiç yok. Sadece bilimin yerine korku beryenler. Yine benim oğlum, küçük oğlum biraz nemeraktır, hareketleraktır da kurallara uymayan, yani şu işine gelmeyen, şu mekteplerine ağır kurallar var. Şunu yalı etmeli değil, şunu yalı çağalar, bunu yalı bulmalı nemeler, kurallar koyarlar da şunlara uymayan benim çağam. Bunların koyan kurallarını özgür neme ruhlu. Şunun muğalımı her seferinde korkuzadı bu çağanı. Sen akıllı olmasan, akıllının aslında akıllı demek zadın demeyin manasını bilmeyeler. Akıllı demek neme demek bunu bilmeyeler. Akıllı olmasan seni kuşku den neme var kulluk. O kuşkuda neme bolup geçiyor. Evet. Ama şuna guluğa uğrayan seni, sana şuna yaz, şu tarafa guluğa, kuşka yazacak seni de senin karakteristika veriyorlar okulda. Şunu en pes karakteristikanı verip seni şuna uğrayan da hem şu çağını korkuzadı şu muğalım. Yine şu korku, şu aydan ne metti şu muğalım, kuşka uğrattı. Kuşka uğrattı şu çağı. Şunu yaladıp korku diyorlar da yine şu bilim vermekle, bilim defisit dedik yana başta. Bilim vermeyen yana korku veriyorlar çağalara, korku. Aslında bir çağa, mesela bir çağa geçen nemen okudum da şu Finlandiya'nın bilim eğitim nemesi var, kitabı var da şunu okudum. Şunda neme diye bir maşkalanın içinde bulayan zatlar çağanın oku durmuşuna yansımalı değil. Bu çağ maşkalanın hem düzü olmalı için neme olmalı? Sistem, doğru düzgün sistem işlemeli, en esası işlemeli. Yani çağa özgür bol ösmeli onun için. En esası işlemeli. Ekonomikası, şu maşkalanın ekonomikası neme olmalı değil de çağanın oku demesine ziyan vermeli değil. Yani bizlerde neme oluyor? Mesela en baş, 11. klas son bol ya bir en son yılı şunun ucu okul başlarından ta Maya çelle bunlar ucu yılın başına tayarlık görüp başlayalar. Nemelere son canlarda nehirler en baş giymeli okul bilimde sıfır sadece en başlı düşünüyorlar. Bunların albomu diyorlar, muzikantı diyorlar, muğalmanın hediyesi diyorlar, padarkası zaten şular düşünüp başlıyorlar. Bu çağının yine hem benim çağ enesi atası Türkiye'de işlemeyle yurttaşına çıkıp uğratmayan, enesi atası işlemeyen çağlar ucu psikiki baskının içine giriyorlar. Bu ucumunun oku nemesine ziyan verip başlaya çağa, baskı yapıp başlaya. En son nemeye getiriyor, en sonunda ölüme çeli getiriyor bu çağını. Yine şu, yani Finlandiya'nın bilim sistemasında diyor ki bunun maşkalanın, ekonomikası çağının okulunun bilimine baskı vermeli der. Yani hiç ziyan getirmeli der. Şu muğalımlar şunun yalı değerli olmalı da şu yine deputat diye milletvekilleri mecliste oturan meclis nemeleri neme diyorlar üyeleri yine şunun yalı muğalımlar değerli olmalı. Yani parlamentoda oturan adamlar yalı değerli olmalı muğalımlar. Yani bizimkiler neme? Olardan ham değerli bolmaly. Umydy ha. Olardan ham ýokardy. Ama eğitim veren yani muğalım adında öğretmen derinin en yurtun en başı yani prezident yani muğalım eğitim ver yani. Prezident yani o kürsüde oturup koyanlar şu eğitim ver. Ulu vazifede oturan adamların şu muğalımın elinden çıkıyorlar. Yani bizimkiler ne yani benim muğalım çağım muğalım yalı korku sadece korku veriyorlar. Sadece yani ekonomikasında ne diyorlar var şunu alıp gel şunu yalı etmeli çağa en başını zadını baskı yapıp başlayalar. Bu ucu çağının
bütünlüğü psikolojisini bozdu çağını. Ölüme çeli elbette. Ama son neme yetişen nokta? Nesil yetişen o ne? Bizden şu wagt yurdu halas etmeli ýa-da halk halas etmeli diýär. Süýeni halas edilmeli, halka seredýärsiň. Ya da halas edilmeli yetişen bir 10 veya 20, 13-14 ýaşyndaky çagalaryň özüni alyp barşyna seredýärsiň, elini çekmek isleýärsiň. Yani eger bize hani şu wagt ýöne köý bir watandaş hökümini elimizden nemeden ne diýärse gelenini belki de has ulrak bir nemeler ýurtlar belki ýardym etjek bolsa, şu halka seretse, Aa, bana ýardym edip bolarmy diýer. Önüme. Çünkü Cemiyet. özüni alyp barşy jemgyýetiň özüni alyp barşy gaty erbet, ýani goran bilen o. Goramagyň nämediginen bilen o. Soňra şeýle bir sözler geçýärmi da, mada aýdýandyrlar, ay birler çykyp halas etmezmi bizi. Çykda, merdan, kemine. Aa, Ben ondan üttü şu adamam garaşýarsyňyz. Siz onu goradyňyzmy? aa. Şu Tam siz tersi. halas etmek üçin çykdy. Eger siz şol oglanyň ýygyna eýeren bolsaňyz, düşen bolsaňyz toplum bolup, aýdylan zatlar gowy diňläp, mantygyna çen akyl ýetirip eden bolsadyňyz belki de bu wagt halas bolardyňyz. Ýok etdiler. Meselem 94-nji ýylda başlady. Umydy hanım bu. Bizi halas etmediler, halas etýän bir. Çykda şo döwürler size hemme mut yer berdi, gadyňyzy çekip berdiler, toňuňyzy çekdiler. Biziň daýym köçämide çagyl döküpdiler. Soň 90-ly ýyllaryň soňlaryna dogry buldozer näme bilen syýryp köçämiziň çagylyny ýuwaş-ýuwaşdan ýuka-ýukadan alyp köçämizi ýok etdiler, çagylyny aýryp gitdiler. Çykdy ýöne biziň ene atalarymyz oturdu, ýani götlerini ýerden galdyrmadylar. Aa, Olar galdyrmady. Indi bu wagt bize ýetdi-de şu wagt iň soňky pursat barda 2019-njy ýylda başlan pursat şunu ýaşap dört gidip durentek bu hereket bar. Halkyň bir halas bolma umydy bar. Bunu da halk görüp bilmekden ähillik bolmaly. Umydy han. Yani biziň şeýle bir neme halkymyz neme edipdirler, ýasapdyrlar şu mekteplerden edilen zat da bu. Yasalan. mektepten satdyr mektep, sadece mektep. Hemme zadyň, yani bir ülkenin, bir döwletiň başlangyçy mektepten. Mektepten başlayan. Yani mektep hem sacykdan başlaýar. Bizden hem sadece sacyklara garasan, ya senin 2-3 ýaşyndaky çağa senin terkerde başyny gahrymanyny nerden bilsin o? Nerden bilsin o? Ha. Bunlar aktiviteler öğretmeli, aktiviteler, oyunlar, her legolar, bariler, kitaplar, suratlar, zatlar, şu zatları, kitapları öğretmeli. Senin o goşku yatlamanı, tamam yatlar yöne içinde yatılan goşkusun näme hakkında aydılan nereden bilsin o çağa? O çağa nereden bilsin senin kahraman nereden bilsin? Demedik bir atlat ya da mavtumul prağı pehil paykas ummani. Nereden bilsin? Gitçik çağa ummanyň nämedigini, yani pehimiň paykasyň nämedigini nerden bilýär? Onu ýöne bir söz hökümine ýatlaýar. Soň alışýar da bu adam soň şo sözleriň mantygyny bilen o neseret sit sözüni ýaňy ýakyndan emetdim diýdim men. Öwrendim diýdim. Ýöň belki eşitýändir, bilemdi. Öňe jahil söz bardyr. Jahil sözüni ýaňy ýakyn öwrendik. Öňem eşitýärdik ýöne, bilýärdik jahil söz, eşitilýärdi. Ýöne jahil diýip näme düşünýärdik? Ýaş ýetginjeklere diýilýär diýip düşünýärdik. Şu wagt bilýärsiň jahil diýmek başga many berýän ekeni. Ýaşaýyşymyzam şeýle, ýani biziň bilýäs diýendirler adamlar. Ay bizem bilýäs bu zady bilýär. Ýalňyş bilýänsiňiz. Çünkü şuna gelecekdigini sapara bilen nemet ýatsa, on gepleşende şo nemesinden gurrun berýär, hem ekranla adam kan aýdyp berýär bunu. 89-dan ta 94-ün ortasyna çenli, ortalaryna çenli gatyly iş edipdirler. Hem şo döwürlere aýdýan mekenlerde gelejegi şu zatlar etmesek ýok bolup gidýärdi. Şeýle ýagdaýlara gelýär diýip aýtýan ekenlerde. Ýöne anan oklar diýär adamlar, ay ýok ýal bolmaz diýerler diýerdi. Bolda. O beterem boldy ýani.
Yine şurada cahillik hakkında söz açtı da bir Atatürk'ün sözü var şunu okuyun da en büyük savaş diye cahiliye karşı yapılan savaştır diye. Yine onu yine şu öğretmenler ya mugallimler bu zatın üstünden şu cahilliği kim öğretti? Mugallimler öğretti. Demçine de çağa bir nesil şuların elinden çıkıyor. Şu çağa şu çağını doğuran şu çağa öğünde mektep yaşına yetirince bir şu eneyem şu mugallimlerden ulalıyor. Şu mugallimin elinde ulalıyor. Eğitim alıyor. Mugallimin elinden çıkan kız çağa demine öğlendi gitti yani durumuşa çıktı. Çağa doğurduktan sonra şu çağa ne şekilde eğitim versin, ne şekilde terbiye edersin. Hem zat mugallimden başlıyor. Zayalanıp yetişýärde. Bizim gaty gynandyrýan zat şol bunu neme akyl ýetireninden soň hasam erwet bolýar ekeninde. Akıl yetirmek aslında gatı gıyın bir zatlara akıl yetip cahillikten çıkma gatı gıyın nemeler. Onu köp okap köp nemetmen de sen yana aydıp geçtin ya bizlerin vaktinde enemiz atamız sesini çıkarmaktı yani. Şunu yavru ne gilelim görkezmeyenler. Menin enem mesela hazırına men ekrana çıkan gürleyen ya enem bilen can eden vakti şunu yavru zatlar aydıp verecek olsam şunu yavru hadi. Şunu yavru hadi. Onun ya diye kes diye sesin artık kes diye sesin çıkmasın artık diye ben diye korkuyorum senden diye. Neme doğru şimdi cevap veren neme diyen vaktinde sen çıkan bulsaydın diye ben berde ağzın şunu ekrana çıkmazdım sen hem korku oturmazdın diye. Şunun için dedi sen ağzını yap diyen sen sus diyen sen gürleme diyen sen benim için etmedin mi ben öz çağlarım için etmek zorundayım diye. Ben edecek benim borcum şey et diye. Sen vaktinde çıkan bulsan diyen gepleyen bulan gepleseydin senin yine mesela 94. yıllarda yani 94-95. yılda hemen çağladım şu vaxtla yadımda da çörek defitsit oldu bizde mağazalarda. Hatta defitsit oldu. Yani şu vaxtda yine saparağa aydıp beriye ben o vaxtlar saparağını tanımaya çağa nereden bilen zatları. Ekranda çıkar bu zatları görkezmeye de bu ekran arkasında edilen zatlar eken saparıklığımızın ekran arkasında köp zatlar nemeden indi bize bu zatları görüp eşdotuz. Şu vaxtlar yine aydıp beri SSR dövründe yine yana başlayamaydım. 94. yılda gatı defisit bulanda çörek de yani çörek tapma problemi olan da şu ulu bir devlet diye yani SSR dağılansın. Yani çıplak ortada kalan da hissat yok. Yiyecek içecek zatı yok. Yani şu vaxtda sapar kılmıklayan adam bizlere az bolsa bir çörek almaya biraz defisit bolsam yine şunu başka bir Sovet devletlerinden başka devletlerden ayrı bizlerin Türkmenistan azıcık bolsa bir nemesi var eken yani çörek alıpma imkanı yeme imkanı olan yani makaronu un edip nemesi şu çörek tapıp veren şu adam bizlere azıcık bolsa aydık verişine göre yani. Indi şeyle ne var? Men Sözüm tamamla. Aha tamamla. Yine şu 94-95. yıllarda bizler ben çağa vaxtım yadımda okuldan gelip sumkamı atlayadım gidip çöreğe oçura duruyordum. Yine şu vaxtla enem neymiş etti? Bizler şu ne için bizler benim çağım gidip oçura duruyor çağalığını yaşamaya ne için gidip okumaya çöreğe varıp okuldan sonra gelip çöreğe almaya duruyor. Şu vaxt sesini çıkarmaya. Yine hazır geliyor ama ağzını yap diye. Ben yapmayan dedim. Bakarın gelmesin korksan kork dedim. Ben ölsem dedim ben ağzımı yapmayan dedim. Yine şu vaxtla bizlerin enemiz atamız şu sapar kılmış diyen adam şunu ya aydın adamları korap bilmediler. Yine indi bizlerin yine düşen yağdayımız yine şu yine. Tamam. Men şu neme ýadyma düşýär de men 85 doğumlu da 92-nji ýylda mekdebe bardym okuwa. Indi seret 92, 91, 90-njy ýyllarda bizim Nemen Kalpagyň agorody bardy. Ben ýadymda şo döwürler 90-njy ýylam ýadyma düşýär dogry. Şo döwürler agorody bardy. Şo zamanlar nemedi? Komşular zatlary üns berýär. Nemeler bardy, häzir ýatlaýarlar, özüň alyp barşylar zatlary. Bolçulukdy. Şol döwürler sebäbi her kim öýünde ol şorsu diýäse mal soýýandam neme edýän.
işikde. Şonu işiklerinde näme uğrunda edýärdiler, onsoň ýoldan geçip barýanlar zatlara çenli gel şorty wikit diýip näme çagyrýardylar-da. Hemmek şeýledi şo döwürler. Ага. Bolçuluk bardy. Ýöne 98-nji ýyl ýadyma düşýär, açlyk ýyly bolan. Uň gyçylygy bolan, biz giçräkdik nemeden 95'te Tejenden un daşadyk da şo wagtlar. Tejenden un daşadyk. Mamamlar vardı tejende. Şo taýdan onam neme diýerdiler, şo adam başyna 10 kileden artyk ruhsat beren okdylar. Soň bir halta un şo taýdan aldyrýardyk, soň 5-e 4-e bölüp şeýdi. 10 kileden edip alyp gaýdýardyk da. Gaty kyn döwürler boldy. Ýani şol nemäni ýykdylar da Niýazow döwründe şol 94-nji ýylyň ortalaryna ýok etdiler bunu. Iqtisadiýetini çökerdiler. Türkmenistanyň ýaňy bir üst barýan iqtisadiýeti bardy, gidip barýar. Ага. Çökerdiler. Şondan soň halk garyp gedaý galy. Soňam aýdýandyrlar soňundan ay birden iş ýok bol, garypçylyk bol, ýene näme boldy diýip. Sen başda şonuň nemesini alyp bilmedik bolsaň, öňüni alyp bilmedik bolsaň, ýaşarsyň, garyp bolarsyň. Ага. Yani bu hereketde halkyňam halas bolmasy özüne bagly. Halkam dama nemedir? Birler ilki bir aýdyňlatyp biljek bir gatlyk hökman bir ýerlerden orta çykar. Soňra halk o gatlyň ýygyna düşer, şeýdem halk halas bolar. Başga bir ýoly ýok. Senin Ayda'nın yankı 98. yıl dedin ya, un kıtlığı başladı. Bu vaxtlar yine şu nan, çöreğin şunyalı, oçura durup basa bas bolup, un diyen zat o vaxtlar absolut yani yok diyen vaxtdan bilen yani yok. Son ne payo geç başladı senin şu Aydan dövründe. Payok ucu verildi, payok kaviz kartışka verildi başladı. Yani şu vaxtlar 98. yıllarda 97'de 98'de payo geçip başladı. O gitmedi. Yadyma düşýän ýyllar, zatlar bar, gaty agyr ýaşalýardy. Anlanmaýan biz kiçiräk mekdebe gidýän döwürlerimiz nemedi de hemmek şeýler atdy ol kaloş zat demedip geyip zat edip gidýärdik de mektebe. Aýagyna kaloş zatly gidilýärdi. Şo derecede çöküpdi hal. Ama yine hazır oylan otursan da şu vaxtlar yine bundan hem önemli şu zatlar vardı da yine paxta yağı yerdik. Şu vaxtda o yine payokta paxta yağı verýärdiler. Paxta yağı adamın sağlığına näkili yani bağışıklık immunitetini düşürüyor, bağışıklık sistemasını. Näkili bir yani adam yer yağı değil de o zatlı. Yine bize yiye düşünür. Şunu hem payoğa verip oçura durup adamla yine halı 2016-2015'lerde hem daha önce ben Çarşamba pazar yadında yine dinleyenler yardım edilse bile oçurda durup basa basa edip yağ alıyordu biton ak yağ. Şunu yağladı dipsi edip yani ak yağın dipsi de yani paxta özümüzde önye kızıklı yerem paxta özümüzde önye yani yağ yok yağı dipsi edip oçura durup adamları mal yağladı birini üstüne minip birbirine uruşup düşman bolup ne ikiledip kırıp birbirini şun yağladı produktala alıyorduk yumurta yağ yani adamın durmuş en gerek zatları da şu bir maşkalanın yani ekonomikanın nemesinde en gerek zatlar şu günlük yaşayışta şu zatları defisit edip adamları mankurtlaşıp birbirinin etini yiyerdi. Allah şu nemesi şeýle de yani aňarsynlaky maksady bar da onu ýörüýt edilýän adamlar diňe iýiçkas hakynda pikir etsin, aç etsin, soň açlykdan çykan wagtam birini sylamaz. Ýanyndaky elnäksine çenli almana taýin bolar adam diýip. Bir tarapdan hem aýagymyzyň aşagynda ummasyz bir baýlygymyz bar. Aýagymyzyň aşagy şol adamlar urşup duran ýeriniň aýagynyň aşagynda da hazyna bar, uly baýlyk odo. Adamlara urşa güýmenýärler, aňardan hem arkaýyn nemesini alyp gidip oturýarlar da baýlygyny sogurup. Yine şunu alıp yine defisit gelip çıkışı defitsitin manısı yine şu adamları mankurtlaştırıyorlar, birbirinin etini yediryorlar. Aşağıda yine aydışınyalı gaz
turbalar bilen gazlar gidip duran, hiç kim bu zatlardan havar yok. Havarı bolmağam mümkünçiliği yok. Ne için de halk aç. Halk şunyalar defitsite sokuyalardan özleri kırada. Özlerinin en şu adamlar ulu bir oyunlar var da ulu adamlar ne mi? Yine mesela uruş başlamak için ne için başlıyor? Bir ülke silah yine yara üretiyorlar. Şuları Hmm. satmak başlamalı. İlle ki şuları bir yere iyi vermeli. Yani uğratmalı şuları. Kullanmalı şu. Ha. Yine şulara yine başka ülkelerine Rusya diyelim. Rusya bizim baylıklarımızı almak için bir halk sesini çıkarmasın, şular bilgi olmasın, bilgisiz olsun diye. Üzerine şunu yağladık. Defisite sokuyorlar. Yani alıp yemeğin problemi bu oluyor. Bir zat alıp yemek için o çıra duruyan da ang olmaya, aç adamın ang olmaya. Absolut ang olmaya, zombi alıp oluyor aç. Yanlış mı? Ben şunu yanlış düşünüyorum. Bir aç cemiyet zombi alıp oluyor. Sen de var. Sual demetmeli Umydy hanım bundan dogry nemeler bolunýany halas bolmasy gerekdi. Halkyň bu gidişine de gitmeliler. Şu adine orsun sömürýändigi belli boldy. Bu zatlaryňam ýörüýti edilýär digen belli boldy. Dinäp etmeli bunu bileninden soň çykmak gerekdi bu taýdan. Bundan çykjagam diňe ýene-de halkyň öňe çykmaly. Halk ayaklanan wagty halkyň şu zatlar talap edip başlan wagty bizim ýer toprak bizimki toprakdan öňän baýlyklaryň hemmesi bizimki ýani biziň nesillerimizi biz özümüz gowy bilimli edip yetişdirmek isleýäris. Biz şu wagtky sistemany islämiz diýen ýaly şygarlar bilen çykmaly da halk ortağa çykmaly. Halkyň ortağa çykandan soňra buňa hiç bir güç garşy gelip bilmeýär. Ne aýdýandyrlar köpüsi ay halk ortağa çyksa orus gelip basyp ýatyrar ýokdur. O bir hemmeti nemedir? Kara kanat diyelim şu halkı orta üşürmemezlik üçün orta neme diýen mışmışlarıdır. Ay halk çyksa orsun bir giden amonlar geler basyp ýatyrar. Hiç bokuna bilmeýär orsun. Güç halkyň elindedir. Halk bir ulu güçdür. Halkyň ayağa galanyny bilen wagtlary girmäne yer tapmazlar. Gaçyp gitmäne. Ine şu wagt Russiýa garşy bütün dünýäniň ösen ýurtlary amsan yetiştirýän ýurtlar Russiýa garşydyr. Mahluk haýwan yetiştirýän ýurtlarym Russiýanyň ýanyndadyr. Bütün Orta Aziýa ähli halky belki biraz oňadyrak ýaşaýandyr, elbedirek ýaşaýandyr ýöne düýp maksady içindäki yerli insanlary haýwan edip yetiştirýändirler. Özbegistan, Gazagystan, Täjik, Kyrgyz, Türkmen, Eýran, Afrika ýurtlary gatnaşyk edýänler. Ählicesi şeýledir. Haýwan edip yetiştirýän bizim şu wagt içinde oturan ýurdumyzdan bardyr bularyň içerisinde. Belki bu nähilirä gatnaşylýar o da belli däl ýani bir tarapdan bir agzlaryň bir ýerinde türk doganlamy bilen Turan gurjak diýär Türk birligini diýär beýlek tarapdan hem türkü ýurtlary sömürüp oturan bir neme bilen näme diýeli ganhor ýurt bilen hökümet bilenem ara gatnaşyk saklaýarda dost, dogan, kardeşim diýip sen o taýda näde Turan gurjak. Russiýanyň öz içinde ondan gowrak neme ýurtlar bar. Türkü halklar bar. Kynymda ýaşaýan Orta Aziýanyň ählicesi şeýle Russiýanyň sömürgesiniň altynda sen näde neme gurjak, Turan gurjak. Bu da bir soraw bolup durýandyr. Şoň üçin biz başga halk pikir edýändir. Ay bir ýerlerden geler, kömek geler, ýardam geler, bizi halat eder. Hiç kim bizi halat etmeýär. Öz-özüňiz ýanar gidersiňiz. Ýani şu jagaşça şertler bardyr. Öýdem bir kyn ýagdaýda näme çykan bir zat. Aydın bir gatlyk bar. Şolaryň ýygyna düşüp şolary gorap eýgerip bilmeseňiz ýene-de ýanar gidersiňiz ýani. Başga hiç bir zat bolmaz. Aydınları hükman goramalı. Hükman goramalı. Sen mesela yine geçen bir Sapara bilen ikinizin birindeşliğinize şunu ait geçtiğinizde de bizler yine bu zatları yani indi öğrenip indi bu zatlara akıl yetirip nemet başladık diyen de
profesyonel değil. Değil mi? Bize profesyonel değil. Ha, İkimiz birleşip başımızdan geçen zatları aydıp veririz. Bulup duran gören zatlarımızı aydıp veririz. Yine bunun içinde işle bilenler ne için aydıp vermeye bu zatlar? Ne için çıkıp bile. Yine son aydınlanan, okuyan, bilimli adamlar yine Merdan Muhammedov yalı oğulları ne için ortadan ayırıyorlar? Yine şu aydınlanan adamları, yaşları güzel korumalı. Tutman suratta korumalı. ne medeniyet halka aydınlatacak adamları ayırıp yok ediyorlar ha. Demek näme var? Halkın aydınlanmasını istemeýärler. Näme üçin istemeýärler? Bir giden aýanyň aşagyny masga alyp gatýar, onu arkaň hiç kim garşy giden ok sessiz düýünsiz alyp gidip oturýarsyň. Musun berjek gel sana. Şoň üçin aydınlatmajak bolýar. Halk bermese goýbaýdy. Halkyň özüniň zaty näme üçin oňa bermeli halk? Näme üçin bir grup bir elitar gatlak diýär sapara. Elitar gatlak orta çıkaran bolýarlar ne Türkmenistan ýüzü şeýle ýaşaýar halk gowy ýene näme? Ol nemäni gördüňmü? Habibiň ayaly çıkıp gepläpdir. Diýe himme zat diýe всё хорошо diýe. Sen ya maşina minip şeýle sürüp gidiberýäň diýe asfalt diýe gatwy diýe daşyndan niýe gürleýänlere o erbet ýene zat diýenlere üns bermäň ondan maň olar ýalan sözleýär diýe. Biz diýe adşy ýaşaýarys diýe. Adşy gowy durmuşda ýaşaýarys diýe ýap ýalty diýe maşyn sürüp barýan onuň niýe gapdalňa seretseň diýe näme ýollan diýe rahatlanýan, gözüň rahatlanýar diýe owdonlugundan. Diýdirýän nemelerini görýänmi? Karnın doýýanmy bunyň bilen görüp? Aç kaldyk. Yok, o karın parın beýlede dursun, ol öz nemesini aýdyp berýär, öz ýaşaýşynda. Halkam ne şeýle ýaşaýar diýen görkezýär. Bu kim çykarýar bunu? Ine biz bärde gyýryp otursa ýa-da suut namasy bilen görkezip otursa, mektepleriň hajathanalaryny içine bir haýwanam girmeýär häzir şoň içinde salsaň, ýöne bizim çagalarymyz girýär. Halkyň ýaşaýyş durmuşy kartadan görkezýärsiň, suratlar gelýär görkezýärsiň. Bunun tersine çıkıp sabotaj etmek bolýardy. O hakynda da biz meclisde, öňkü meclislerimiziň birisinde aýdyp nemet karar alyp geçipdik de şu milli halat ediş nemesi hereketi başlanýan şu hereketi sabotaj edýänler cezalandyryljakdyr diýip. O da eşdik galsyn ýanky nemede aýalam, habiýyň aýalam sabotaj edýärler arasynda. Ýani bular diýe ýalan sözleýärler diýen garyp halka ýüzlenýärde. Açyk garyp halka siz ýalanmaň diýene men dok ýaşaýan diýe, men gülýärli maşynym bar men diýe, asfalt ýollan ýaly ýollan sürýän diýe. Siz diýe ollar goldamaň diýe, siz goldasoňyz diýe men aýagymda maşyn bolmaz diýe, men gowy ýaşap bilmem, menem siz ýaly agyp demeli köçede ýaşamaly bolýan diýärdi. Palçykly köçede ýaşamaly bolýan, şoň üçin siz meni goldan, men palçykly köçede siz ýaşaň, menem asfalt ýerde, şikarny ýerde ýaşaýyn diýär. Seni halk haýwan mı görýär? Sen ýalaky bir mahlukmy ananmaly adamlar. Ýeke bu oda däl, Umydo hanym şo elitar gatlak diýilýänler şolar. Diýe Habib diýe ýalňyşlyk etdi, günah etdi diýe, o arka damydan bagyşlady, o da günäsini boýnuna aldy diýendi. Görýär? Hap ýany nemeler var bularyň gaty erwet bir zaya da gaty zaya. Mümkün däl ýani, şeýle bir zaya, ýani ýanyna barıp neme desiň hem gelmeýärdi. Şu derejedäki bir zaya, bir gatlagy, elitar gatlagy orta çykarýarlar. Yine şöyle aýtdyň, maşyny sürüp gidýär dedin de işte öyle näme dedin, hemme zat bilýaly da batdy. Ýöne aýal gyzlara, zenanlara prawa bermeýe okutdy. Nämesi ýok. Ular näme üçin maşyny kullanýarlar? Ulak. Biz hakkımız Evin eşiğine de ünsverin neme Araplan nemesi ýaly giyinýändir. Dini ýörüýtüne şolar ýalaklar ortağa çykaryp olaryň gorkýan zady şundan aýdynlykdan, ýaltylykdan şolar edip duran işleri ortağa çykan wagtynda bular ýok bolup gidýär. Sen basyp almaňa gerek ýok. Ine Beýde gitýär adamyň beýnisini ele geçirenden soňra
beden şoňa göre işleýärdi, beýnisini herekete geçirýär. Biziň edýän maksadymyzam şeýle, ýani halkymyz bir akyl ýetirsin, adamyň içinde bardyr, akyl ýetirip bilýänlerem şu wagt pikir edip oturýanlarem bardyr ýöne. O da bir yeterlik däldir. Sizin töwereňizi aýdan wagty, gurrun beren wagtyňyz şular ýalak nemeleri pikir ediş oturmaly. Sebäbi Türkmenistanyň içinde üýşüp oturýarlar da muýdu hanymyň. Pir kol tutuşýarlar. Birek üstünden pir kol tutuşup zat edip 3-4 sagatlap oturýarlar, zat etýärler ýöne hiç bir pikir düşünje ýok ortalykda. Ol oň üstünden gülýär, bumyň üstünden gülýär şeýdi ben edip dagalýar da. Şol neme edip bilmediýärlik ýagdaýa getiripdirler. Ýani pikir edip bilmediýärlik bir ýagdaýa getirilenler hal. Bundan çykmaly. Ýene de şu wagt biziň şansly bir ýagdaýymyz, ine internet bar, internetiň üstü bilen ýetirip bilýäris arasynda nemeleri. Bu da halkyň aýdyňlanmasyny çalkandyrýar. Şoň üçin hem şu ýurdun içinde internet ýapýanlyklaram şonuň üçin eşitmesinlerdi. Ine sana bir sorak, 5 ýyl mundan şunun ýaly ýanky Nazir Habibowyň aýaly dedim çykyp şunun ýaly ine gül ýaly zat da aýdy, ondan başga hem köp azır, köpen şunun ýaly aýdaly. Bardymy şunun ýaly aýdalar? 5 ýyl mundan namaz okuyanam ýokdy kan, muýdu hal. Mene Meçhide barsaň howlap tutýardylar. o bir ayrı bir onun köp aylık geçti de yoktu. Vaka biz hep atıyorlardı, içeri atıyorlardı açık açık. Aeroportta bir kitap, Kur'an kitabı var mı da sunkalarını barlap kitabını bosa ne berde Türk'te dini köp nemeler var da dine köp inanıyorlar. Bizlerin ildeşlerimizden gelip berde Kur'an okuyorlar, namaz okuyorlar. Türkmenistan'da Kur'an kitap alıp giden vakti ya da Türkmenistan'ın içinde Kur'an kitap getirip vermeye de fahiş edenler buluyordu. Şulara kitaplarını elinden alıp kalıp sen vaka biz de sonra tutuyorlardı. 5-6 yıl bundan önce. Hazır şimdi açık açık sen yine düğün aydıp geçtin mi? Düğünkü nemende imansız, namazsız da ayttın mı? Neme dedin? Din namazlar diýär diýenler. Din namazlar da Din namazlar diýer. O. ben önünü yazat duymayadım. Yoktu mu zatlar? Şoň üçin aýdýan, ene umydy ham nemedir? Halk ine meselem anan ýar diýär dine. Ananok. Anandyrlýar. Çünkü dini, mesela dini ya da Allah'ın peygamberi özü tananı var. Hiç kim özü tananı. Doğrudan bir aydıp bir yer. Bir molla çıkıp ya da bir kitap yaptır. Şonu kapananıptır. Özü bilene ok. Özünün açan bir dadı değil. Bu demek anan ya demek değildir. Anandırılan demek bolyandır. Anandırmağım anlarsın nereden gelip nahil olup çıkar. O da halka toplumu näme anandırmak istesen şonu sun topluma sun şodadı bir toplum şoňa anansın. Ondan 2 ýyl 3 ýyl mundan dini ananmak ya da şolar ýaly meçhitlere wagt ýene etmek gadagan dogry dämi? Halkam bunu bilýärdi. Şoň üçin eden okdular. Meçhide giden okdular. Namaz okuyan kän däldi. Indi şo günkü 3 ýyl 5 ýyl mundan ýaşap beren insanlar häzirem bar. Ýöne häzir diýerler dinimiz İslam dini biz meçhide gitýäs ýene näme? O giden ogony. Ona berdiler şo zady. O da iyidi. Hava yedi. Haýsy boku berseň iýip duran bir halka öwürip durlardy. İstenlik bir zady bir poh ber ýöne şoňa din diýip ber. Iýandyr halk. Häzir İslam dinini aýyryp edip bolmajak zatlardyr. Meselem şamanizmi oturtjak diýse şu sistema. Anamalar. Üstünde 5 ýyl işlesin. İslam dini ananýan adamlar halkyň özü çıkıp ýazgar başlarlar. Ey utanaň okmuy diýip. Bu rerwet din diýip başlarlar. Şu öň İslam dini wagt edýän adamlar öyle. Şu politika şamanizma destek bersin. Halk 5 ýyl 10 ýylyň içerisinde hemmeti şamanist bolar. Soň şamanizma aýersynda başga bir dini getirsinler, ýene onun 5 ýylyň içerisinde ýene şo bolar. Halk hiç saçan boljak diýen adam bolup bilen ok. Biz bir şu aparat. Şunu näme ulanyň diýsen ulanyp bilýärsiň. O da nähille gurlanylýar, içerisinde ýörüýtü ýazylmy bar.
ulanmak üçün bir zady ulanmak. Şoňa häzir kagaz çykardysan çykaryp bilmeýär, kopýa çykardysan. Ýöne kopýanyň nemesini, ana nemesini, temasyny ýazyp bilersiň içerisinde. Halkam şeýledir. Halkyň ulanylma bir nemesi bar, adamlaryň, toplumyň. Näme ulanmak isleseň, şonu ýasarsyň. Ýa-ni Ýa-da aýdyp akyl ýetirmegimiz gerekli bizim. zombi alıp bolan Türkmenistan'ın halkları. Hawa. Yine zombini gözünüze getirin, yine filmlerde görüyorsa bir hissat şığırdı zat bolmasa sessiz duruyorlar. Sessiz dursun buraya da şığırdı bolsa mes şu tarafa gidiyor. Yine şunu alıp bolan da bizlerin halkım. Şeýle bolan bolmasa dinimizi gaýdyp bermeli ýerlerde köp kişi näme ýaş oglanlar zatlaryň gepleşýär soň aýtýar Türkmenistana dinimizi gaýdyp bermeli biziň näme diniň bar sen diýip sorawer islam dini ýa anamyň barmy şo diniň senki dinine diýsem howa diýär biz islam dini. Nirden öwrendim? Kitaplardan öwrendim, mollalardan eşitdim. Gördüňmi şonu özüň aslynda? Ýok görmedi. Ama ol adamyň sana hakykat aýdanlygyna ananýamyň diýärler. Sonra berýän jogap bere bilmeýär ýani sana getirilen berilen sunulan bir zadyň originaldygyna anamyň barmy? Ýok. Ýani biziň iň ýeketäk bir original bir zadymyz bardyr. O da insanlykdyr. O da seniň içeriğinde durýandyr, wyjdanyňda, ahlagyňda. Sen näme isleýän? Birini gidip öldürmek istermi? Hakyky insan islemez. Biriniň öýüni talamak islemez, dogrymy? Birini işledip öler ýalaky işledip soňundan hakyny bermemezlik islemez. İnsandyr bu. Bizim original özümüz. Bunu din bilen, ananç bilen, däpde Suriýe zatlar bilen ýa-da bir ertekler, rawaýatlar bilen saklajak demetjek bolýarlar, berkitjek, şo zatlar insany saklaýar diýerler, ýalandyr. İnsanyň original özü bardyr, ahlak diýilen bir zady bardyr. Şol iş gerekdir. O içki Dinimiň içine şonu sokan bolýandyrlar ýenedir. Bir halky umydy halim bilim edip, bilimi gowy edip yerleşdirip, hakyky insany şekilde ýetişdirenden soňra şo ýurda dinem gerek geldir, hatda polisam gerek geldir. Çünki adamlar hiç bir zat erwetlik etmez. Birek insan insana kötülük etmez. Düşünjeli bir insan. Mesela mine şäher jaýlaryna ýaşaýarsa biz men öňkü ýaşan ýerlerimde aşağımda Suriyeliler ýaşaýardy. Şeýle bir goklaýarlar aşagda. Güpür, tapır, beýgyrşyp, gürleşip. Indi insanlyk insan däl, musliman olar. Men olar insan diýip hasap edemek, musliman diýip hasap edýän. Çünki musliman adam insan bolmaklykdan çykýandyr. Bunu eger islam dinine inanýanlar ýazgar bilerler meni. Bu meniň akyl ýetirişim şeýle. Çünki görýän zatlarym şol musliman adam insanlykdan çykýarda musliman bolýar. Muslimanyň nemesi boýunça ýönetilýär. İnsan seniň depäňde adam ýaşaýar, aşaňda adam ýaşaýar. Pikir edersin. İnsany rahatsyz etmäň diýersin. Ýöne muslimanyna beýle pikir ýokdur. Rahatsyz etmemelik diýilen pikiri. Ede şol bilim berilmeýän ýerinde nesli ýetişdirip hakyky bir ösün jemgyýeti ýetişdirmek istenmeýän ýerde hemme zat edip bolýar, ýaradyp bolýar, ýasap bolýar. Istendiğin insanyň. Hiç bir kıyın bir adam däl. Buňa da toplum biraz indi 21-nji asyrda akyl ýetirmeler gerekli. Diniň ýa-da bir anancyň belki de käbir adamlara gerek bolýan ýerler bardyr. O da nähilleki gerek bolýar. Gazanç etmek üçin gerek bolýan ýerler kämdir. Emma normal bir halka, normal öz işi güýjü bilen, maşgalasy bilen gedip gören halka gerek geldi bu zatlar. İşini edersin, çağlaňy ýetişdirersin, başgalaňy eklersin, bir zatdy öndürersin, üretersin. Anans, din, pin, o zatlar bilen işin bolmaly. Biziň halkymyz üretmeýän, öndürmeýän halk bolan soň şolar ýalyky zatlara iş edýärler. De sebäbi dine ananmak, ýen etmek, zat etmek bir iş talap eden o taýda aňyrsyna zähmet ýokdur. Ýöne Hudaýa şükür etýäňde oturup berýän. sabır edip. Sabır edip. Eger bunu
etmesen näme etmeli bolýar? Sen sabır etmeli bolýar. Kynçylygyny aýtmaly bolýarsyň, dile getirip ýa-da sebäbini gözlemeli bolýarsyň. Soň sebäbini çykarýan zatlara garşy görüşmeli bolýar. Bu ýerde de iş çykýar. Bizim halkymyz iş etmäni söýmeýän bir halk edip, halk bolan soň diýjek gal buna. Beýle halk däldir ýöne yetişdirilen soň. İş etmäni söýmeýän halk edip yetişdirilen soň bunu etmeýärler. Yine başta aydıp gel artık Mehmet diye bir temanın adını defisit dedik. Defisit neme geldi bu yerini nemeler bilen doldur dedik. Yine yerini şunu yalı din, cahillik, bilgisizlik, yine şu zatlar yine bilime hem mezadı defisit edip yine şu yankı aydıp geçen zatlarımız bilen doldurdular içini. Hawa, Altyn Asr bilen, Asud Asman bilen. Şurada tamamlasak Bolýar. şunu aydıp geçtim. Benim içinden de şu bir zamyçany geldi. Benim yine şu ekrana telefondan benim koyan bir indeşim sağ olsun can etti. Näme bolup duran bu men düşünem yok dep yazıştık da sen ben can ettim. Aytdım da şu Türkmenistan içindeki problemalar, şu bolup duran zatlar, şular hakkında göründeşik geçirýäs dedi. Son ben dedi birazcığını dinledim. Yöne dedi sonuna çeli dinlemeye sabrım yeten yok dedi. Yani benim ayttım da şu bizlerin dedim halkın yani bizlerin toplumun en ulu probleması şu. Bizlerin hazır yine bir saate yaklaştı, bir saatten geçti, göründeşleyeceğiz. Her zattan misal getireceğiz, aydıp vereceğiz, düşündüreceğiz, bolup duran zatları da. Yine bizlerin halkın yine probleması şu zatlara akıl yetişmeye. Yine şu yine üstünü doldurayan, defisit edip üstünü doldurulan nämelerin biri şu zatlarını yetişip bilme aklı. Näme üçin bolup duran bu näme sebep, näme güreşleňiz? Ben de soňuna çäli sabra näme bilen yok dediğimlerde. Şonuň üçin köp uzatmaly, şu göründeşliklerimizi köp uzun etmeli zamitden gelip duran. Yani köpçülükden. Var mı açıkladım şunu? Olmasa. Horjunu pes bolýar-da illeşlemeň şol öňkü çykyşymyzda da aýdyp geçipdik Umydo hanym näme halkyň alym güýjüni aýdyp geçipdik-de alym güýjü pesdir bizim halkymyzyň ýani alym güýjü diýende maddi tarapdan däl manawy tarapdan alym güýjü pesdir. Şoň üçin agyr gelýär-de beýni bir ýere çenli diňleýär bir näçe minuta çenli ondan soňra beýni albilen okdy, islen ok beýni çünkü ýok o taýda şonuň altyapysy ýok, ýani sözler, nemeler aýdylýan pikirler nä tanyş gelip başlaýar-da. Bu da nemesi var, ýani bu da bir erbet bir zat özüňi gelişdirmelidir. Çünkü bir Yahudi bir sözü var, özüňi gelişdirmek isleseň şugun başla diýär-de. Bunu näçe uzaklaşdyrdygyňça şonça da agyrlaşar diýär. Doğru. Şolar ýaly. Bizim halkymyzyň alym güýjüniň näme hilekdigini bilýändigi üçin ine şo Habibiň aýaly şey diýip çykýar-da orta. Ýani Habibiň aýalynyň aýdýan zatlaryny halk alyp bilýär. Halkyň nemesi harajaty ýetýär şonu almana. Olaram bilýärler, şoň üçin şonu berýärler-de. Ýöne bunu o da alsak bizim nemämiz bize ondan alan ürünümüz bize peýdaly bir ürün däl. Halka peýda getirjek bir ürün däl ondan alan ürünüň. Diňe şo ürünü sana berene peýda getirip bilýär. Sen ondan alsan. Ürün Sana dedim de peýda getirjek ürünler başga zatlar, ne bärlerde aýdylýardy. aslında çyňyr düşünsen, şu Nazir Habib Müftäniň aýaly kim bu birinciden? Nazir Habib kim aýaly kim? Çyňyr düşünsen de näme üçin bular ortaga çykdy? Näme üçin bu zatlary aýdýar? Yani ve toplum şunu çyňyr düşünen ýagdaýynda ýa şu 4-5 ýyl öňzer ýokdy ekranda. Onda tam yani arka tarafta işlere diýerdi öz adamesi. Yani sapary konup ýokdy, güzel ýokdy, güzel çykmaýardy. Şu zatlar çıkmaýardy. Şu Nazir Habibov aýalar şu zatlar aýdyp bermeýärdi. Indi bizler çıkıp görün halk çıkıp ortaya çıkıp yani görünler geçirip şu zatlara ortaya çıkarıp halkın içindeki cemiyetin içine bolup duran zatlar yüze çıkarasın bunlara bir taraftan çıkıp başlardı. Yani
düşünsenizler yani Ne? toplum zatları düşünse şundan son çıkıp başladı. Ne için çıktı? Çünkü halkın gücünden korkuyorlar. Halkın gücü sirin gücü. Korktuğu için bu zatlar çıkıp ayda oturarlar. Meseret o da ona bir Güzel. şey değil. Aha. Öz çıkan ok. Yani öz çıkar, öz aklı bilen çıkar deyip etmeli. Ona da halk yanlış düşünmesin illeşlerimi. Şeyle bir zat vardır. Bir aydımçı diyeli, aydımçıyın näme bolýar, şol aydımçyň muşdoklar kän bolýardy. Ýurt içinde analýar ýanky adam. Soň şol adamyny neme gepletdirýärler, sebäbi öňüm aydymyň zadyny neme edilip görülen soň şoň üssü bilen etjek işlerini aýtdyrsaň halka Reklam et. çalp ýetişýär. Ho, başga bir adama, meselem owaň içindäki bir adama aýtdyrsaň hiç kim eşitmez onu. Eşitmegem istemez. Emma şolar ýalyları orta çykarýarlar. O da ýörüýte çykarýarlar. Dene şu nemäň edýän atlary şol. Yine, Petrolçylaryň bir ganatynyň getirýän nemeleri şol zatlar. yine Türkiye'de yaşayanlar hiçbir yine şu muzikantlar var, aydınçılar, aktörler var. Hiç gördünüz mü siyasette? Çıkıp siyasete koşulup yine bizlerin aslında Gülyalı Türkiye'miz var. Yine bilmem nememiz var da aydalar görmene görem yok karşıma çıkan yok. Yöne inanmıyorlar. Mesela her şeyle reklamlar var. Yani. Diyelim maroşnu diyelim, soda diyelim. Yani içecekler, şunyalı zatları ünlülerin üstünden reklam ederler. Mebiller bolsun, altınlar bolsun. Zatları ne biçimlerinde bilinen adamlar, yüzü yani bilinen adamlar, aktörler, aydınçılar, Hawa. sanatçılar. Şunu reklam eden vakti adamlar şuna ne diyorlar, dikkat ediyorlar. Yöne bunların sanatçılarının ortaya çıkıp bizlerin Asuda Gülyalı asmanımız var, Asuda yurtumuz var deyip aydınlarını bana görem yok. Reklam etmiyorlar onun yalı. Yine bizlerin halkın yani aytdı mı iyiliğin gücü, siyiliğin gücü dedim yani öz değerini bilmeyenler, özünün ne ihli gücünün varlığını, özünün ne ihli bir neme potansiyel varlığını, neme güç yettiğini bizlerin halk düşünmeye böyle yani toplum, halk demeyin de topluluk bilmeye özünün gücünü. Özünün gücü niye yani bir ağzından çıkan söz nerelere gideceğini bilmeyenler. Onu şu neme hakkında aýdyp berýär, sinlik çykyşmyzda şu kitle psikolojisi vardır. Evet. Aýdyp bermeli bu hakynda da biraz halka. Çünkü kişi bilen kişiläriň arasynda uly tapawut vardır. Yani bizim halkymyz şu wagt şahsen düşünýärler-de, yani men niýe, men edip bilmem niýe ýa-da ay men niýe ködüm çykyp näme edip bilen diýen ýa nemeler bar-da. Ýöne bu kitle bilen şahsyň arasynda uly tapawut vardır. Yani kitle ortağa çıkan wagty uly bir neme ýalak bolýar, ýumruk ýaly bolýar-da. Bir hereket edýär kitle bu tarafa, yani aýry-aýry hereket etmeýär. Evet. Şu hazır Bu hakymda da indik bir nemelemizde ay taýinlasa gurrun edýär, gyzykly tema bolar. aydılacak yozatlar az yine şu bir neçe adam edip bilmeyede de şu inki caneden birleşen indeşimizem şunu aytdı. Bir neçe adam bilen bu zatlar bolmaýar diye. Hiç adam edip bilmeýäniz diye. Yani sen men yani bu köpçilik bilen toplum bilen ulu bir näme bilen edilecek zat değil, bu akıl bilen edilecek zat. Akıl bilim bilen edilen zatlar. Adam güç bilen edilen zat değil, akıl bilen edilen zat. Ben şunu aytdım yani. Bizler dedim birinciden dedim azlık değil, böyle 2-3 kişi der yani. Sonra dedim aklımız yani akıl var dedim nerede dedim. Akıl bilen edip transatlar dedim. O şimdi Ýöne köýje bir neme bereýin, oňa jemle masal bereýin. Ine nemede miting zat etýändirler şu saýlawda bollar. Müňlerçe adam çykkandyr ortağa şo döwürle, şo wagtlar. Şo taýda birisi bir zat diýip aýdýarlar, meselem näme diýär, çok güzel bolajak, gene näme diýip bir adam gygyrýandyr ýa-da bir adam el çarpýandyr. Soň gapdanlaky, oň gapdanlaky şey diýip gön 5-10 sekundyň içerisinde bütün müňlerçe adam el çarpýandyr. Ana şu
psikologiyası, toplum psikologiyası. Aş şolar ýaly bolýar kitle. Yani kitläniň meselem gözeňize getirin, bir 10.000 sanaky adam şeýle üýşüp durup, iň çet çagaşynda 2 tanak bolup uruşsaň meselem, biriň ýüzüne şarpy ursaň, soň gapdaňdaky görür sen aralajak bolar, ol ony iterýär, şo ilki uruşy başladan adam eksany, şol adamyn aýyr ortadan 3-4 minutyň içerisinde seret şo toplum 10.000 sanaky adam biri bilen uruşup durandyr. Çünkü ýaýra ýa içerisinde nirden çykanlygyny bilmer, näme bolanlygyny bilmer. Çaýkanar ýanky toplum. Bu şeýle bir üýtdöşük bir zat kitle diýilýän zat. Ýani kitläni bir tarafa urup durup bilseň şo tarafa gidýär. Senin tarafı. Ama şunun için kitle özünün gücünü bilmeli. Özünün gücünü bilse yani birilere güç yetiyor. Bunun birazcık okasa zadetse aslında kıyınzadan der. Özünün gücünü bilmeli de. Ama Ben hep şöyle biraz reklama edip şöyle gündeşliklerimizin aşağına dünya havarlarından nemeler geçiyor. Bundan sonra bütün dünyanın havarlarına haberdar bolarsınız. Telegram'da paylaşacağız. HSM kanalımız. Yine şunu havarlar aşağıdan geçip duracak. Şuna maydın dedim. Ondan sonra şunu yalı uygulama demettik. Koştuk. Olya. Olya. Var. Çok sağ ol. İldeşlesin. Sağ olun. Gündeşleyece sağ olun. Thank you.